Liverpool aýatynak çağılar hastaxanasynyň ähli saglyk bejerigleri tölegli. Diňe maýyplygy bolan çağılar üçin tölegsiz otag we saglyk hyzmatlary hödürlenýär. Ýöne Aşgabatdaky çağılar hastaxanasyna ähli çağılar üçin şol sany maýyplygy bolan çağılar üçin mugtuny otag berilýär diýip saglyk pudugundan habarly çeşmemiz 15 fevralda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Sebitlerdäki we paýtagtdaky saglyk edaralarynyň tölegi tapawuly ýaşaply ýaşaýjylarda köp sany soraglar döredýär. Enatalar sebitleriň ýaşaýjylarynyň çağılar üçin hastaxana tölegleri babatyna ala tutulýanlyklaryny aýdýarlar. Näme üçin beýle bolýar diýip enatalar soraýar. Enatalaryň saglyk tölegleri bilen bagly aladalaryny beýan etmegi ýokary derejeli saglyk resmiýetiniň bu pudokda netijeli işleriň alınıp barlyanyny öňe sürýän wagtyna gawat gelýär. Ýurdun bilim, saglyk we sport pudugyna gödäwçilik edýän vice-premier Nurmuhammed Amannepeýew ministrler kabinetiniň 10 fevralda geçirilen giňişleýin mejlisinde 2022-nji ýylyň dowamyna Gurbanuly Berdimuhammedow adynak çağılar haýyr sahawat gadnasynyň hasabyna ýüze golaý çağıda dürli operasiýalaryň geçirilenini aýtdy. Ýurdun sebitlerini we paýtagat Aşgabatda çağılar hastaxanalary we ene mähre saglyk merkezleri hereket edýär. Käbir Liverpool enatalar welayatdaky çağılar hastaxanasynyň tölegleri sebäpli üýelerini paýtagatdyň hastaxanalaryna gitmegi saýlap alýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne ýol harajatlary we beýlik tölegler enatalaryň çykdyjylaryny artdyrýar. Liverpool aýat çağılar hastaxanasy Sowetler döwründe 1988-nji ýylda açylyp ulanylmagy berildi diýip saglyk pudugyna çeşmemiz aýdýar. Hastaxana awatlaýyş işlerini mätäç galýar. 500 orunluk hastaxanada awatlaýyş işleri geçirilmeli. Diwarlar gopup ýatyr. Bu saglyk edarasy Liverpool aýatynyň iň iri çağılar hastaxanasy bolup durýar. Bu ýere etrap ýaşaýjylary hem gelip bejerigi alýarlar. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýdýar. Liverpool aýat çağılar hastaxanasy soňlugy bilen enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezi atlandyryldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen anonim şertlerde gurrundaş bolýan lukmançylyk işgärleri ýurdun beýleki welaýatlaryna da diňe mümkinçiligi çäkli çağılaryň tölegsiz otag we saglyk hyzmatlarynyň peýdalanýanlyklaryny aýdýarlar. Ähli welaýatlardaky çağılar hastaxanalary tölegli. Diňe Aşgabat şäherindäki çağılar hastaxanalarynyň saglyk hyzmatlary tölegsiz. Diýip Azatlyk radiosynyň saglyk pudugyna çeşmeler aýdýarlar. Liverpool enatalar sebitiň ýokunç keseleri hastaxanasyny hem çağılar üçin ýürüýte bölümleriň bardygyny, ýöne ol ýerde hem çağı orunlarynyň tölegligini aýdýarlar. Köp sanly enatalar Aşgabat şäherindäki hastaxanalar muht diýip näsä çağılaryny Aşgabat şäherine alyp gidýärler. Ýöne ýol çykdyjysy we beýleki tölegler bilen harajat köpelýär. Diýip Liverpool ýaşaýjylar aýdýarlar.